Biwepalardan. Gözläp köngül berme biwepalarga, bak kim wepa görmüş biwepalardan. Goýma özüň ýersiz bet jepalarga kim bähre tapypdyr biz jepalardan. Aşkyň owadasyny diňle daşyndan, zan jebirinden gorksaň barma başyndan, terişden kim bolsa aşkyň işinden bar habar al gören mütelalardan. Sözümde tihatdyr bir kulak salyň. Ben nesimen söze hırydar gulun. Kırık oynaşlı hatın yağışıdır bilin, şerengi köp tilli ket hudalardan. Şeravan, tehurun kimge zam verdi. Köngül gözü kimin nuri enverdir, dünya yedi başlı yalmağız mardır, gasanlar kutulmaz bir belalardan. Yatmamagtım ulu, aşretin söyüp. Munso yatazakken kepenin giyip, hajatyn taparmy, pozotun goýup dile geden kimse kul gedalardan.